Assalamu alaikum mehriban adamlar, eri vatandaşlar. Yeni de bir gerek bizim ählimedi Mongoliyanın Ulan-Bator şäherinden, paýtagtyndan salamlaýar. Sylaýşyňa diýäli bilen ýaşyl tuğumyz bilen bilelikde Mongoliyanın baýdagynyň tuğunyň edil bilelikde durmagy we esasy parlament binasynyň ýurdun baş dolanlarjy binasynyň öňünde şeýle görnüşde durmagy elbetde belent mertebeden nişan bolup durýar. Şol belent mertebe hem bugun gününe hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Serdarmyzyň Mongoliya resmi saparynyň elbetde nişany bolup durýar. Mehribanlar elbetde bilişimi diýäli şol saparyň çäklerine bir näçe derwayt işler, taryhy wakalar durmuşa geçirilýär we şol işleriň çäklerine hem bilişimi diýäli telekeçileriň özara biznes forumy ýürüýte türkmen medeniýetini fedaçyan gurulan sergi we Mongoliýanyň medeniýet we sanat bilen bilelikdäki konserdi bolup durýar. Elbette häzirki wagtda synlaýşymy diýäli biziň çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz hormatly Serdar Berdimuhammedow ýürüýte bu ýere gelli resmi taýdan häzirki wagtda iki döwletiň başdanlarynyň arasynda söhbetdeşlik geçirilýär. Dialogyň netijesinde hem bir näçe derwayt mowduklar ara alyp maslahatlaşylyp taryhy ýatlamalar, taryhy ýazgylar şu pursatda bolup geçirmekde barlar. Bir de mine synlaýşymy diýäli häzirki wagtda halk bu ýere toplandy. Halka ören gıdıklı ýagdaýda bizi umuman mehri bilen we ýokary depkin bilen garşy aldylar diýip belläsiň belýär. Bu şäheriň durly künjeklerini häzirki wagtda özüňizde de görkezmek meýilleşdirýär. Durly ýerlerine, durly künjeklerini türkmen baýdaklary elbetde hormatly prezidentimiz arkadaşy Gahrman Serdarmyň hem suraty ýaýwanlanlarylypdyr we şol tuğumuny, şol beýik alamatlar, nişanlary göremiz elbetde biziň hem joşgynymyza joşgyn goşulýar, hyjumyza hyjum goşulýar we üstünlige ruhlanýar mehribanlar. Bir näçe gyzykly pursatlar we söhbetdeşikleri siziň dikkatiňizde Türkmen portal web saýtymyzy bilen ýetirip durar. Umuman bizden daşlaşmaň. Mehriban adamlar, erir vatandaşlar, ine häzirki wagtda ýürüýte halipamyz bilen Türkmenistanyň halk artisti Sulhan Merdi Oraberdi bilen söhbetdeşlik etmişimi siziň dikkatiňize ýetirýär. Ne bilişimi diýäli halipa hoş gördük bugun gününe. Ähli birleşmemiz, ähli tomuşaçylar elbetde bilýärler. Siziň aýdymlaryňyň, siziň döredýän eserleriňiň esasyna şol eserler bilen bugun gününe Mongoliýa döwletiniň sahnasynda hem çykyş etmek baý, hemen bagtynda meýesser etdi. Ne şu ýerde alyp barilen işler we umuman şu çäräniň özü orsunda pikirlerini belläp geçýär mümkin bolsa. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarmy tarapyndan Türkmenistan döwletimizde uly işler, asyrlara barabar işleri gyzgy wagtyň dowamında amala aşyrylýar. Biz dogrudan batyar ýaşaýat hem batyar döredýär. Türkmen halkyny batyarlyk amalasyny hakyky sözüň dogry manada peşkeş berdi. Şoň üçin Türkmen halky batyar ýaşaýar. Bizim aydımlarımızı dünya tanıtmakta, Türkmen'i tutunuwadığını, Türkmenistan devletinin şu ülketen derecesini dünya tanıtmakta ulu işler alınıp barılýar. Devlet saparları bilen hem de Türkmenistan'ın medeniyet günlerini gurulmagy bilen dünýäň ösen devletlerini, dünýäň ähli künjüňini diýenýäli çykyşlar edip gelýär. Ähli Türkmen sunat işgärleri şu zatlara hem akşam gatnaşýar hem de şeýle Türkmenistan devletimiziň şeýle ajaýyplygyny, bagtyarlygyny dünýäň üzerinde wasp etmekde ulu işleri amala aşyrmaga taýýar da şeýle begenç bilen buýsunç bilen Türkmen halkymyzyň gadymy sunuwatyny, halk aýdymlaryny, halk dörejiligini hem de şu ülketen derejesiniň taryhyny ýetirip Türkmenistan döwletimiziň nähili bolsa dünýädäki awraýna edilýän işleri goşat-goşatymy diýilýär. Şo maksat bilen şu ülkün döwlet sapary bilen İňir şirin aýdymlarymyz aýdatymyz diýilýär. Mongoliýa döwletinden ilkinji gelek opera teatrynda ajaýyp sahnasynda çykyş etmäge taýýarlyk pursatlaryny dowam edip otyr. Mongol döwletiniň sunuwaty bilen tanış bolup, umuman näme şeýle saparlaryň netijesinde
bizim düşünjämiz has artdy. Has sunwat diýenler içkin şemeleşmeginde son güdörgen eserlerimizin döwrewap bolmagyny, şowul bolmagyny getirýär. Daşary saparlaryna, aýdymçylaryň, faadalaryň, sunwat işlerlerine gatnaşmagy ana şo maksat bilen. Şol maksadymyzam soňky ýyllarda hasam amala aşýar. Nesip bolsa şu gören zatlanmadan ruhlanyp geden şäherlerimizden akli dünýä üzündäki gören tiýatlamyzdan ruhlanyp täze aýdymlar işläp inandyrasym gelýär. Yunus näme bize akli mümkinçilikler döredip berilýär. İşlemäge, döretmäge, ýokary derejede wasp etmäge, uly mümkinçilikler döredip berilýär. Bize näme şu saýlan kärmede göpaly bolup bilimizi bir kuşap şu aýdymlarymyzyň iň ýokary seslerimiz bilen belent diýip bilen, belent diýip birnäki saýlar bilen, owalar bilen türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyza, hormat prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyzyň önümli ödejikligimizi ýene-ýene aýdasym gelýär. Şeýle ajaýyp pursatda öz ýürek arzumy aýdasym gelýär. Şeýle ajaýyplyklar bize peşkeş beren, türkmen sunwatymyzy dünýäge ýaymaga ähli mümkinçilikleri döredip beren türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyza, hormat prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyza şäkil sag bolsun diýärem. Janlarsa belent başlar aman, ýurt bäkbetli, bütün adamzat ähmiýetli durmuşa geçirjek işleri elmydana ruwaşlyk etdi. Sağ olun Halip Ardolanyňyz hasıl bolsun. Bugünkü çykyşda uly sahnada uly jemgyýetiň, uly tomoşaçylaryň elbetde öňüne çykyş etmekde eken bu üstünlikler arzu edýär. Bu adyňymdan meleğin belentlerden belentliklerde ýanglarsyn. Ajaýyp watanymyzyň odan watanymyzyň we bizim türkmen halkymyzyň waspany getirmek menden meýläge elbetde siziň paýyňyza düşdüm. Köp sag bolun. Sağ olun. Mehruallar nesilleşimi diýär her wagtda biz ähli binalaryň toplanan ýerinde durmagy gedelen jeddiýet. Umumlykda aýdamyzda ulan Batyr diýip adlandyrylýan paýtagty bolmak bilen ulan Batyr şäheri terjime edilende Gyzyl Batyr diýmeyi aňlady. Ýani Gyzyl edermen diýmekde. Umman terjimesi Batyr sözi bizde de bolşýar. Batyr diýip bu ýerde. Hormatly prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyzyň suratynyň durallygy elbetde biziň halkymyzy, biziň bu ýere gatnaşan wekiliýetimizi gören begenlerýä we buýsanlarya şu pursatda şunuň ýaly ajaýyp berdi, ajaýyp şertlerde biz hem şeýle döretip berilen ajaýyp şertler mümkinçilikler üçin we halkymyzyň, watanymyzyň awraýyny gün-günden belentlere göterýärligi üçin halkymyzyň milli lider gahrman arkadamyza we hormatly prezidentimiz arkadaşlar gahrman serdarymyza tüýsüregimizden sag bolsunlarymyzy aýdyp janlarynyň, sag başlarynyň dik tutýan kere tutumly işlerini gelmeden bir başlıkları vetlenmeyini tüysüregimizden arzu edýär.